Türkmenistan'ın käbir iri tebitlerinde birden yumurtganyň ýiti gytçylygy döredi. Hususy sewda nokotlarynda seyrek tapdyryan bu haridyň bahasy hem 2 esse çemesi ýokurlandy. Yerli sewdagärler muňa ýurtdaky iri guş fermalarynyň en çemesiniň towuklarynyň köpçülikleň kesele uçrap gyrylmagynyň sebäp bolandygyny aýdýarlar. Soňky bir näçe günden bäri Balkanyň Türkmenwasy şäheriniň döwleti degişli dukanlarynda ýumurtga tapdyrmaýar. Döwlet dukanlaryna 30 sany ýumurtgadan ibarat bir desse 33 manatdan satylýardy. Häzir ol düýbünden ýok. Hususy sewdagärleriň käbirini tapdyrsa-da, onuň bir dessesi ortaça 50 manatdan bahalanýar. Diýip habarçymyzyň söhbetdesi 20-nji sentýabrda gurrun berdi. Ýiti ykdysady çökünlükden ejer çekýän türkmenistanlylar döwletiň degişlilikde ardan bahadan hudurlaýan ýumurtga, un, şeker ýaly esasy önümlerine garaşly bolup durýar. Ýumurtga gurpdan düşen ilatyň esasy ýmit önümi hasaplanýardy. Inni halkyň agla we bölegi näme imel diýen pikirde. Öý ýumurtgasy diýilýäniň bahasy hem 4 manada çykdy. Ýogsa odarlar ol 2,5 manatdan satylýardy. Diýip türkmenwasyly ýaşaýjy belledi. Mundan öň ýumurtga Aşgabatyň dukan tekçelerinden hem garaşylmadyk ýagdaýda ýitdi. Paýtagtdaky habarçymyz ýumurtganyň tapdyryan sewda nokotlarynda onuň bahasynyň tas 2 esse ýokurlanandygyny hem belledi. Döwlet dukanlarynda çäkli möçberde goýgurilen ady haritlarynyň köplençi satywda tapdyrmazlygy adaty ýagdaýa öwrilen bolsa-da, ýumurtganyň birden käýitmeginiň mümkin sebäpleri boýunça yerli sewda edarlaryndan maglumat almak başartmady. Bu barada döwletiň bir gözegçiligindäki mediada hem habar berilmeýär. Emma Azatlyň habarçysy bilen anonim gurulaşan telekeçiler ýumurtganyň soňky gytçylygyny yerli guş fermalarynyň käbiriniň towuklarynyň näwelli kesele uçramak bilen baglanşdyrýarlar. Ahylyň we Balkanyň guş fermalarynyň en çemesiniň towuklarynyň aglabasy näwelli keselden haram öldü. Bu sebäpli Günbatar vilayetde 2 towuk ferma dolup batyp işini togtatmaly boldy. Saklanmagy başaran fermalar täze jüýjeler sargapdyrlar. Diýip Türkmenwasyly hususy telekeçi gurrun berdi. Azatlykda gurruny ýan fermalaryň anyk atlary bolsa-da, olardan bu boýunça kommentariýa almak başartmandygy sebäpli olary äsgär etmekden saklanýar. Geçen ay mardaky habarçylarymyz hem Sewitiň towuk fermalarynda guşlaryň näwelli keselden köpçülikleň gyrylýandygy barada gurrun berdiler.